Aytdım, men gahazdan şeyle oğlum men zat demedi, hiç sasan zat diýen oğlum ne? Ölmen her gün mesele. Ýöne bir ma, ýöne kerde ma bir zat diýär, ho kakany kakkan galmany delligmi? Ýöne men opşam gyýdan karol men na super gay. Потому что я super боец. Точно. Playboy men zamnaçalny, men bagşylan ahranasy bolan. Ýöne maňa urşda ilim döwdürdüm. Şondan näde maňa urşmak gadagan edildi. Boy bes pravilla. Ýöne gyýylar üçin ilmi dama men nomam açykdyr, men gyýydan şafi, gyýydan karoly nomermam ýöne men size aýdaýyn. 61 25 61 10. Haçan niten siz maňa şu nomerden jaň edip tap bilerdiňiz, men sizin ilmi dama jaňyňyza da garaşsan, haçan niten jaň alarm. Men super gay. Öyle sağ olun.